Gepler aşkıbat. Häzir magtymyly muşşybyň oby gyzatly hikayesine kulak asyn. Puduk tagynyň orta mektebi guturaly epesli wagt geçäpdir. Hasap edip görse 30 ýyly ýetip barýar. Elhepus wagt diýlen zadyň beýle çalt geçäşini. Pudugyň göwnüne o zatlaryň hemmeti ýap-ýaňy bolup geçen ýaly. Orta mektebi guturan oglan gyzlaryň şol günkü boluşlary Pudugyň häli-häzirim göz öňünden giden ok. Olar kämillik attestatyny almak üçin mektebiň öňündäki meýdança ýygyna çypdylar. Olar degişýärdiler, gülüşýärdiler. Mektebiň klubuna bolan ýygnakdan soň olar obanyň ilerisindäki uly şat tuğdun köle gözünü öz boluşly dabar edipdiler. Olar bir-birleri bilen hoşlaşýardylar. Olar bir-birleriniň inniki planlary barada pikir alýardylar. Orta mektebi guturýanlary oba adamlary kırklar diýerdiler. Onuň özüne ýetesi sebäbi bardy. Sebäbi olar alaýyk 40 sany okuwçydy. Inni şol 40 okuwçynyň herse bir ýerde. Kimsi ýokary okuwjaýyny guturup, awrely wezipelerdi işläpýär. Bir toporlary bolsa, obada galyp, kolhoz işine kömek berýär. Başga bir näçeleri kanalyň boýunyna zawod, fabriklarda zähmet çekýärler. 10-njy klaslaryň arasynda gyzlar oglanlary seredeninde has azy. Olar barmak basyp sany aýmyrdy. Sebäbi şol ýyllar orta mektebiň ýokary klaslaryna gyzlar känelli. Olar sähelçe zat bahana bolup bilýärdi. Kimsiniň eni satasy göwnümese, başga bir näçeleri önümçülükde işlýärdi. Halbika atly bir gyz Pudugyň hiç mahalam ýadyndan çykmasa gerek. Şol gyz özüni madama bir hili çetde saklaýardy. Ol sadaja giyinýärdi, kara ýagyzjady. Ýöne bolyn kara ýagyzyň owudyny. Onuň owudyny gözlerine nähiller bir hili mehr bardy. 17-18 ýaşlarynaky gyzlaryň nähil häsiýetleriniň bardygyny düşündirip oturmagyň geregi ýok. Şol ýaşdaky gyzlar bir hili şahannaz, degişken bolýarlar. Olar kimdir biriniň üstünden düşmegi, oňu degmegi oňa ötkürýärler. Käte olar dar gursagrak, oglanlary utandyrýarlar. Olary ökülýärler. Ýöne bolýan soňundan ýaraşýarlar. Onsoň ýene ala ýazdyr, ýene de gülki şagalandyr. Halbika bolyn, özüni madama çetde saklamagy kim görenokdy. Käte gyzlar onuň üstünden düşerdiler. Sen näme bir hili ulumsyýaly? Näme seniň bize gownuň ýetenokmy? Ýa-da biz seniň gownuňy tegidikmi? Özüňi bir hili çetde saklaýarsyňlar. Belki sen ýaraw dälsiň. Belki öňüzde bir näsazlyk bardyr. Halbika bularyň hiç birine de keskitli jogap bermeýärdi. Halbikanyň ýüregindäki sir açylman galýardy. Meniň size gözüm gidýär gyzlar. Men siziň ähliňizi de oňat görýär. Sizi syýlaýan, şagalan şowhunuňyzy da goşulasym gelýär. Ýöne bilmedim nämesindenligini ýüregim şol zatlara gopanok. Ýüregim gopmasa, kalbyňam şowhun şagalana goşul diýip ihtiýar bermese, hiç bolmaz eken. Dünýäde meniň kim zadymam ýok. Ýöne adamlar hil bolýar. Men şoňa gaty ananýan. Gyzlar käte degişip oňa şeýle diýýärler. Halbika, belki sen birisine aşyk bolansyň, aýday, belki sana kömegimiz ýeger. Halbika olaryň bu sowalyny diňe mulaýym ýylgyrmak bilen jogap bererdi. Kim gaýkyny halar, kim köýküni diýenleri. Halbikanyň şu bolşuny oňlap ýörenlerim bardy. Şu ýamyň gyzlary bir hili ýeňlesirek. Halbika bolyn olaryň hilinden däl. Ol özüni agyraz tutýar. Ol akylly başly. Gyz maşgala şonuň ýalan bolmaly. Ýaş wagtlary insany bir hili düşnüksiz duýgu basmarlýar.
Yaş insan özünü basmarlayan şol düşnüksiz duyguyunun nämedigini bir bada seljeremem bilen ok. Onun sebäbinin söýgü bolaýmagy da ihtimal. Yeri yaş insanny başga näme bolup biler? Söýgü meselesini onun ýanyna hiç bir yigit dil ýarmaga milt edip bilmezdi. Yigitlerin halbikeden sussu pessi. Onun bir hili utonýardylar. Onu sarpa goýýardylar. Bir gedek şeýle boldy. Iň soňky egzameni tapşyrmak üçin puduk mektebe bardy. Entek bir ýerde hiç kim ýok diýen ýalydy. Özünden öňgelen diňi halbikedi. Ol haýsydyr bir kitaby gyzyklanyp okap oturdy. Puduk ona habar gatdy. Beýle ýerläpsiňli halbiki, näme elki geleniň bilen bäşlik alaýar öýdýärmiň? Halbiki kitapdan başyny götürdi. Bäşlik bolmasa 4'lik boljak ekenne. Okuwa girme aladamyz ýok. O näme üçin? Sebäbi ýok. Ýoksa da halbiki sen 10-njy klasy gutaranyňdan soň näme etsem diýen? Sen obada galjakmy ýa-da halbiki ýaýdanny? Mine näme etjegimem, näme işlejegimem men tek özümem bilemok. Puduk özüniň beren sowalyny ökünni. Halbikanyň gül ýal açylyp duran keşfi gamaşdy. Alada bilen seslenni. Seniň özüň näme etsem diýen? Mene başaryp bilsem, universiteti okuwa girjek. Halbika kitapdan ünsün soğup uzaklara teretdi. Sesini çıkarman esli salam oturdy. Birdenim öz başyna urlady. Sen bagtly, senin hemmäňiz bagtly. Menem erkin kuş ýaly kanatlarym ýaýyp uçup gidip bilýän bolsamdym. Ýöne ejemi taşlap hiç şerek gidip biljek däl. Gidäý diýende men onu ýeke goýup gidip biljek däl. Men onuň ýeke perdendi. Meniň ýagdaýymy sen düşünmersiň puduk. O zatlaryň sebäbini diňe meniň özüm bilýär. Halbikanyň gara ýagyz ýüzüni hasam görklendirip duran şar gara ýogyn saçy, edenli göwresi, päliwan goşary, ýylgyryny hatırlanyp görünýän ak sadap ýaly diýişleri göreni ýesir edýärdi. Onuň gözleri hasam owudandy. Halbika işe gedek gelenine has dogumlady. Ol her bir işe edili qamak ýaly ýeňil gopýardy. Onuň ýadary ýaltanary bolmazdy. Ol inçi işede öktüdi. Halbikanyň ejesi ogullejy, gyzyny diýseň eý görýärdi. Çağasyny eziz görmeýän ýokdur bolyn. Ogully janyň bolşy has üýt köşükdi. Ol meniň barmy darym şoýl. Meniň elim aýagym şu diýip düşünýärdi. Dogrusu ogullyja garrap tapdyn düşünni, halbiki onuň maňlaýyndan diredi. Onuň ähli işini öz başynan ly. Onuň işden çekinen ýeri bolmandy. Owada halbikanyň tarypy ýetýärdi. Edilen taryp bäsininden gaýdýardy. Onuň elinden çykan iňçi işin çygyt ýaljagam kössü bolmazdy. Onuň asyllygy da bir gyýry diýärdi. Kelçiklik eden ýeri ýokdy. Goňşy golumlary öz ara gürleşenlerini halbiki bir bagtlynyň maňlaýyndan çykar diýerdiler. Ogullyja hiç wagt öz gyzynyň nägili bolmagyny islemýärdi. Onu ýyldan artykmaç giyindirmekçidi. Ýöne bolyn ýyldan ýütköşük zat halbika gerek däldi. Ol ejesiniň eslişi ýaly bezenmän madama sadaja giyinirdi. Halbika orta mektebi guturandan soň kolhoz işine gatnap başlady. Kolhoz işi ilki wagdalar onu ýarstyrdy. Onuň näzik gara ýagyz keşfini bir hili ýadawlyk döýüldi. Şol ýadawlyk bolsa, garry näni alada goýdy. Bir gün ogullyja gyzyna şeýledi. Gyzym, kolhoz işi seniň etjek işiň däl. Sen ol işleri hütte gelip bilmersiň. Gyşyny aýas, tomusyny epkek. Seniň
keşfini yarsırar. Sen in gowsy kürte beçer. Şondan başga bir de hiç sadın gerek değil. Ol senin özüň üçinem, biziň üçinem bäfitli bolar. Ana daýyn gyzy. Edil özüň ýalmaşgala. Ol her aýda bir kurtanyzyň botyr. Senin onu nämen kemmişin? Jygyllyga çykaryp onu ýerlemeňe aladasyny etme. O zatlaryň hüttesinden özüm gelerin. Halbiki ejesine gaty gaýrym jogap bermedi. Ýöne bolýan gyzyň ýüregi enesiniň diýýän zatlary bilen razylaşmýardy. Ol kolhoz işine gidip öz deň duşlarynyň arasynda bolmagy ähli zatdan ýokurda goýýardy. Kolhoz işini onuň şähti açylýardy. Eje, senin aýdanlaryň kanundyr. Ýöne bolýan maňa kolhoz işinden gal diýme. Öýde oturup meniň kararym ýetmez. Oğullyca öz eňegine tutdy. Wah gyzym, senin o diýänleriňe menim düşünýän bolyn, ýöne eneňeme ýalňyşýan näller. Oğullyjanyň ýüregindäki ähli pikir gyzyna mälimdi. Oğullyja öz gyzyny goňşy obada ýaşaýan erkek doganynyň ogluny bermekçidi. Erkek doganynyň adyna Halyk diýerdiler. Olaryň goly giňdi. Ýöne bolýan olar bir hili towra adamlardy. Goňşy golum bilen hem gatnaşmaklar o diýen oňat däldi. Şol ýagdaýlar bolsa halbiki oňat bilýärdi. Olary halamerdi. Ýöne bolýan ejesiniň ýüzüne gelip hiç zat aýdyp bilmeýärdi. Gyzy göwnese de göwnemese de ogullyja onuň bukçasyny galňatmak bilen boldy. Halbikanyň toplan halat serpaýy köpüň agzyna düşüpdi. Halbika ýaly gyzy gelin edinmek hemmileriň arzuwundy. Ýöne bolýan halbika hemme kişe ýettirip duranok. Ine bir gün halbikelerin kapysy açyldy. Saçyndan ak kiri buguran, inçiden uzyn bir ayal kapydan girdi. Bayal ogullyjanyň goňşy obadaky erkek doganynyň ayalydy. Ogullyja ony ýerinden turup gaderle karşylady. Geleweri gelneçe, geleweri. Mihman halbikanyň eňine çalaja kakdy da töregeçe oturdy. Ýowaş-ýowaş gurrun gazaşdy. Halbika daş çykan wagty mihman öz habaryny ogullyja mälim etdi. Ogulla, bire şol ýonky habar bilen gelendir. Haýry işi jehet tut diýipdirler. Belli bir zat pışgyrsaň bire şonuň bilen boljak. Doganyň maňa tapşyryp goýberdi. Onuň tapşyrygy ýan gaýdanlarym. Halbikanyň ýüreginde kalasaşy puduk bardy. Puduk onu ýagşydan ýamandan söýgü meselesini hiç zat diýip bilmeýärdi. Halbika de onu bu barada ýaňytmandy. Ýöne bolyn olaryň görüşleri sözsüz gurulşypdylar. Olar bir-birlerine şert etmeselerem, bir-birlerini juda oňat görýärdiler. Gyz ejesiniň göwnüni ýykyp bilmedi. Onuň sehdini bellediler. Halbika çykyp baran ýerine bir ay çemesi bolandan soň ony ata süýüne görme görşe getirdiler. Ogullyja gyzynyň maňlaýyndan taýly gedek öpdi. "Wah, gelin balam, maňlaýyň açyk bolsun" diýip ene gyzynyň daşyny kebelek ýalypyrlandy. Halbikanyň deň duşlary dargaşyndan soň ogullyja gyzynyň maňlaýyna geçip onuň bilen iki çäk gurulşdy. Öz duşun ýeriň bilen ahlasly bolarlar gyzym. Ýogsa da sen ejen eden ol işinden razymysyň? Maňa çekinmede aýt. Halbika ejesini ilkinji gedek görýän ýaly onuň ýüzüne seredip esle salym oturdy. Ogullyja garrapdyr. Onuň gasyn bolan gözleri köp wakalaryň şaýady. Onuň meherli gözleri bir hili aladaly, öçüksiz görünýär. Garrynanyň süňi sanrýardy. Halbikanyň ejesine rehimindi. Senin eden işine razydyr ejejan. Senden çygyt ýaly nägileligim ýokdur. Şonun ýaňa arkaýyn bolaýgyn. Halbika ejesini gynandyrmajak bolýardy.
Bu yaştan soň onuň göwnüne degmek oňutluň alamaty dälip düşünýärdi. Ýogsa bolmandygyna da halbiki özüniň duşun ýerinden razy däldi. Onu 4 diwarın arasyna saklaýardylar. Baran unnun elini iş tutturdular. Onun gulagyna bir hili ýakymsyz gurrunlary ýetirdiler. Ayal diýilýän erkek adamyň hazmatkäridir. Onun sözünden çykmalýarlar. Hana, görýärsiňiz el işi bilen bir ekläp oturanlar bar. Bizim gelinimizden tamamy doludur. Bizim ähliklenjimiz halbika baglydyr. Gaýyn inesiniň şular ýaly sözleri halbikanyň ýüregini bulady. Ýöne bilen oňa gaýtargy bermäge milt edip bilmedi. Gaýtargy beribem biljek däldi. Sanaşyp oturmagy özüne kiçilik bildi. Halbika gaýynlaryna gaýdyp gidenden soň onun ejesi ogully pahyram aradan çykdy. Halbika ýeki gally. Ol durmuşa çykyp täze durmuş gurup öz bagtyny dikildip bilmedi. Sebäbi ol başga bir adamynyň aýdanyny ýerine ýetirmeli bolýardy. Men bu ýagdaý bilen uzak mudar edip bilmerim. Men öz bagtymy başga ýerden gözlemeli bolsam gerek. 4 diwarın arasyny kurtup bejerip, altyndan arzaly hünärimi bazara äkidip satmaryn. Beýle zat hiç wagt hayalyma gelmedi. Yok. Bu ýagdaý uzak dowam etmelidir. Men ozal ejemiň ýüzüne gelip bilmedim. Ony ynjytmajak boldum. Ýöne bolan meniň onymam dogry däl eken. Oňa öz wagtyny düşündirjek bolmaly ekenim. Ol meniň ýetmez tarapym. Ol meniň kemçiligim. Ýöne bolan soňky tüýkülük sakal ezmezi işleri ýaly inniki pişmanlyk peýda ýok. Ay gün aýlanyp wagt geçip dur. Ýöne bolan halbikanyň ýüregindäki ýynçylyksızlyk onu öz erkine goýmaýardy. Mahal öwhülläp galybererdi. Halbika öz ykbalyny, özüniň geljekki ähli durmuşyny başgaça guramagy ýüregine ududy. Ol özüniň häzirki durmuşyny esasy bar zadyň ýetmeýändigini bilýärdi. Halbika erkinlik gerekdi. Ol özüniň bagtyny, özüniň erki, zähmeti bilen gazanmalydy. Ol ilgüne peýda berýän, ilgüniň bähbidini goraýan zähmet bilen meşgullanmagy ýüregine ududy. Ondan bäri köp ýyllar geçipdir. Bir gedek pudyk täze açylan savhodlaryň birinde dürüzçülük komandirowkasyna boldy. Ol oçerk ýazmakçydy. Savhozda öňde barýan oňot bir mehanizator barada oçerk ýazmagy redaksiýa oňa tapşyrypdy. Savhozyň ýol başçylary oňa şeýle diýdiler. Sen Sähragul barada ýaz. Halbiki jäniň şol gyzy öwňe münasip. Pudyk Halbikanyň adyny eşitdi. Oňa kän bir üns bermedi. Dünýede atda şadym gitmeleýärmi? Sähragul pudyk bilen tanyşdy. Pudygyň ennamy tygylap gitdi. Ol özüňde duran gara ýagaz gyzy görenni biýiktiyar Halbikany ýatlady. Bagyz Halbika şeýle bir meňzeşdi bolyn edil bir almanyky bölün ýalydy. Pudygyň ýaşlyk ýyllary gözüňe geldi. Ol gyza sowal berdi. Sen Halbikanyň gyzymy? Göwnüne hiç zat getirmedi gyz badawat jogap berdi. Hawa, sen näme, meniň ejem tanýaňyzmy? Tanýan. Men ony 30 ýyl bäri göremok. Onu görüp bolmadym-ka? Sähragul hezir edip güldi. Näme üçin görüp bolmadymyş? Ana, azal onuň özüm gelýär. Aňyrdan saçy kemsiz agaran gara ýagaz owadan ayal ýylgyryp geldi. Sähragul ejesine habar gatdy. Eje, mihman sizi görjek diýär. Halbika görendesini pudygy tanady. Özüni ýitirdi, alçyrady. Birdenem özüni türsedi. Pudyk, besenmi? Birek birege görür çowagt bolandyr.
Hani yürün üye varalıyın. Galan gurrunu çay başın ne delin? Çay başının gurrunu uzoğa çekti. Halbuki uzak yıllar yüreğine saklap birin sırrını 30 yıldan soň ma'lum etdi. Yaşlykda men seni söýüpdim puduk. Bilen şol söýgümiz şol durşuny da galdy. Ziyany ýok. Ýöne men beýleki bir maksadyma ýetdim. Olum kişä garaşly bolup gezmekden diýilmekdi. Aýal adama erkinlik diýilen zat hemme zatdan derwäz. Öz eli bilen çeken zähmetiň hözyrini görmek aýal adam üçin iň uly baht. Şol hiç bir söýgüden pessämik diýen. Puduk ýylgyrdy. Bu ýylgyrşda hem ökünç hem guwanç bardy. Siz Magtymyl Muşybyň Owamyň gyzatly hikaýasyny dinlediňiz. Okudy Oguljan Mämik.